Salam hormatly vatandaşlar. Здравствуйте, дорогие туркменистанцы. Indi hemmemiz şol Azata Исакова hakda habarlaşmakçı, habar veriyet. Elbette bir özgü pikirli adamlar için bir diktaturu bilen informasyon vuruşu kapma karşılığı giren adamlar için bu ullukan täzelik täsin bir informasyon vuruş inni gönüden gönü bir informasyon vuruş resmi çatnışa geçti. Bir adadın alıp akıdilmeği, ol anırda bir soru edilmeği, bulatlar Borisom'un gelişi alak, ol otayda 100 adamın gelip şolun bolşu alak değil, olar özleri geldi. Bu olsa Moskvada gelip beren oğlan. Öden bir sade oğlan ol. Ol yöne onun insaf var. Onun musulmançılık duygusu var. Ol halallen haramı saygırıyor. Ol bir institut kuturup ya bir yerde var bir yol başı bolor no. Ya men bir hükmürowanlık sürör no diýlen oňalyk pikirlerini ýaşap beren adam değil. Yöne şol yurt, şol vatan, şo devlet, şo yurdun içindäki çağalan göz ýaşy şol oglanyň beýnisinden, yüreginden şu inge bolup geçen soň şol oglan şu beýlekilen diýmedik sözlerini ulanýar. Diktatura garşy ulanýar. Ondan mara diktatura garşy göreşýän diýen bolup adamlara Allah beren adamlara garşy ulanýar. Ine akittiler azady. Ýöne men şu kararlykda siziň hemmeňiňe haýyş etjek zadym. Birinciden amuny var, ol neme haşogy bilen deňeşdirmek gowzat däl. Onu etmäliň men maslahatym diňdeseňiz. Sebebi oň ykbalym erbet o haşogyň onu bir oň bilen deňeşdirmek näme dogry. Biziň ýurdumyz başga. Elbette bizde diktatura ýöne olordaky bolýan zat ol bir bizde ölüm cezasy ýok. Onun üçin haşogy diýmek berde aslında ýalňyşrak. Muny ulanmalyň. Ol bir çykmadyk janyna umid bar. Muny beýtirip hemmemiz özümiz daşyndan bu zatlar aglap ýöne oň ykbalyna ýanky bir öz pikirimiz bilen, öz nememiz bilen muny bir hasan bir agyr ýagdaýa ertmäliň diýjek. Elbette indi muňalak bir ýagdaý çykan soň hiç kimem ýöne oturanak. Ýöne bu pursatdan peýdalanýan adamlar bar. Ine seredin bir iňmäkese mırzırry geldi de bir topar adamlar saniýada gaptalynam azada alıp kellerine kep kaçık geyin molya çıkaran. Ne sen pata geldin mi? А? Ты что, на похороны пришел, что? То снимаешь, что одеваешь. Что ты сидишь там? Всеми нами мы это сделаем легко и быстро. Если ДВТ кого-то хочет Туркменистан депортировать, поверьте, оно это сделает красиво и быстро. Sen näme oňa köşkürüp ýören ol öz ýanyndaky bir aktivistlerni? Indi sen muňa näme? Resmiňi indimi? Ha? Indi sen muňa gynanýanmy? Ya begenýänmi? Марк Аврелиň bir goýdan sözü var. Человек должен быть честным по сути, а не по обстоятельствам diye. Adamyň lewzi halallygy, sözüne ıgrarlygy, ol zannyna bolmaly. Hamir maýasyna bolmaly. Buna sen bir tarafa bakanda ene sen onu ýanky ağzyndan geleni diýip adam küşkürüp ýörsiň. Ertesi günden bu şeýle bolaýdymy diýip näme sen onu jaýlamaga geldiňmi? Azat ölmez pikir etmegin. Allah'ın eline kızatdır o zat. Ýöne inni Berdymuhamedow da ýüzlenmeli bolýarsa, sen Harmadag Berdymuhamedow. Sen azady
şo taýdan ogurlap getirmegi ýola salan adam. Sen yegenlen kargasynyň üstünden şeýtirip getirilen yigit şol. Dogrymy? Ýöne sen özüň zırrytdyna sen. Sen kän çydadyn, kän etmedin. Ýöne eden işiň iň ullakan ýalňyşlyk sen. Sen aryn ketegine daş syndyn. Inni bir adadyň ýerine müňler sadatlar görersiň, her ýerden çykar. Sebäbi ol ýigidiň hiç bir kanuny bozan ýeri ýok. Dogry pasportyny ýitiripdir. Ol näme diýenem bolsa oň öz söz azatlygy. Millet ýetşek ýerine ýetdi. Sen etçeň etdiň dämi? Gerek bizinki. Men şoň üçin azat jurnalistlere, ýurduň içinde blogerler bar bolsa, men siziň hemmäňize ýüzlenýän ýigitler, dogan garnaşlar azadyň. O bodoşlary başşada kim Turkmenistan raýaty diýip özüni hasaplayan bolsa, şol Taganow diýilen ýanky sülçü bar, 50-nji kabinetde oturan. Şu wagt ol giýje güni elinden gelen ne diýenler tewa ýokardan günne jaňadyp soraýan. Hani näetdimi, taýarmy, çykyş etmäge. Sen şonu çykyş etdirip haramda. Sen şonu çykyş etdirip bara ertir men ýalňyşypdym başla diýdiren dedi. Inni hiç kim inanmaz. Sebäbi sen bar oňurýan işiň sen öňýanynda samsyň ýalňyşlyklaryny gaýtalýan. Sende emel ýok, sende düşünje ýok. Ha? Sende hakl ýok, sen edýän işiň. Şu milletlerin oňşarýalyk näme beýle kyn şu mesele. Ha? Çörekden kestin, ilmden kestin, ýoluny ýapdyň. Ha? Gyrıp ýörsiň bular wara bir kabit ýok diýip. Sen guduzlana, sen adam iýsi galmada senne. Inne o azat kepke diýerler da oğlanlar, azat kepke diýerler. O azat kepke diýmegen bolýar-da, geýdi, geýipdir da onu kepke diýdi, köýnök geýene de näme azat köýnök diýjek mesele. Ol ýyl ol azat diýler. Asin haramda, haramdaglyňa ötüp gidersiň bu dünýeden. Bu giden cemaatın iyinin içinde de ahir şolatlanıp ötürsün. Tohum tiyicine de şolun mağlayına sapa bodur şol. Haramdağın netliliği. Mümkün koyuyorsun oğlunu, yetişersin. Mümkün yetişmersin. Bu zatlar Allah'ın eline. Haramda sen sinyen mi? Şu azat diýilen oğlun, sen ol simikli oğlun bilen deňeçerek ýaşy. O serdar simik bilen. Süplük bilen. No. Ya da sen ýigenden bilen deňeçerek. Ýöne ol ýigidiň arkasyna nökerem ýok, hiç kimem ýok. Ine ýigit. Ine iýil ogly. Ine batyr ýigit. A senkiler sen özüň ýalyk zırrytdyn. Sen hökmürowanlygyňa bukylýarlar. Bilgin, ýurduň içinde azat ýalyk ýigit kändir. Düşündiňmi? Ýöne sen inni serhedi özüň bozdun dämi? Geçdiňmi serhetden? Ha? Resmi ýagdaýda informasiýon uruşdan göni çaknyşyga geçdiňmi? Geçen bolsaň onu hiç kimden geň görmegin, gatam görmegin. Milletin hem ahyry haky bar. Ha? Milletim edil şonuň ýalyk hereketde bolar. Düşündikmi? Yerden yeke çykan ýokdur. Şul oyuna boýnallyňmy? Ona şul oyunun iýdinne, jogabyna da taýar bolgun. Düşündikmi? Men ýende bir tapar gaýtalýan, şu bir ýerde resmi bloger, jurnalistler ýurduň içine, ýurduň daşyna bolsa, şulara günne şol nirde 50-nji kabinetde işläne bir günem mara şoňa hiç haçan dinç bermän. Sen näçe hökmürowan bolsaňam haramda,
İyiliň güýji, siliň güýji. Biz millet. Düşündükmi? Pikrimiz hem jemlenini. Sen bir ýerde bir ýalňyşlyk etdiň, ýadyňa düşýärmi? Seni bir harammaşy silterledi bolýyn, sen sizin saýaňyza näme diýip ýüksellep başladyň. Soňam aňyrda şol oturan ýeri bar harammaşyň daň içinde. Şo taýda tawuslaň bir aýratyn bir nimeleri bar. Bir saklanýan ýerleri, şoňa bir ketejikleri. Ýadyňa düşýärmi näme diýdi sana harammaşy? Ha? Kurban oly, şo jagaş boş ketejigi sen üçin taýarlandyň diýdi. Ýadyňdamy şol? Ha? Sen näme diýdiň? Bor ýaşullydyň. Ha? Balaňa da sıçdyň. Ha? Şopanyň alnynda şopanyň bilen giýjesi bilen aýlanyp, şu birden eýle-beýle bolsa çağalar näme etmeli? Görem oňa duýgy sen ýüregiňden geçdi. Ha? Sen bilýäň gorkyň nämedigini. Hökmürawanyň öňünde näme edip bolýany, näme edip bolmaýany, oň güýjüni, ol adamlar bara mınjyra diýän sen bilýäňmi? Inni sen özüň şol hökmürawan. Sen göräňmi edip beren zadyny? Ýöne sen şonu bilýänem bolsaň, ente sen ol süplük ogluň mara, olun bilenak. Ol buwa jaza wetirsen ýerine. Aýtmasa aýdýan näler ýöne içinden basymnak bir ötüp gidäýden kem görenak, sen ýerine gelesi gelýär. Hiç şaşanym seni gowuran çağa däl şol. Agtyňa diýmen ýöne şol çağa seni hiç şaşan gowuran çağa däl. Düşündükmi? Sen ojaş ýegenden bilenak. Olup onu bilenak sen bilýän. Indi men bir ýanky alyp giden Çar Kuliýew diýilýän, ola Moskwada onun üçin Rusiýetde bolýan oglanlardan hem şu ýanky jurnalist beleklerden hemmenden ulokan haýyşdym. Şol eder şolar bizi ýydarlap ýörşýärler, biz hem şolary ýydarlamany öwrenmeli. O sen beýtirip özüňi bara, o butulundan vuranana bäriýän bir wur diýsen, hiç şaşan gutarmaz bu zat. Oň üçin egerde şu ýanky Çar Kuliýew diýilýän, Makka Maşenik diýilýän, Mırzırı diýilýän, şolar bara şol oglany alyp şo taýda nirdigini aýdyp Turkmenistany urutmak kömegden bolsa, şolaryň hemmesiniň näçe tölýärler okuwlar üçin, näme maşin minýärler, nähili jaýlarda ýaşap ýörler. Bizem bilmeli. Näme üçin beýtirip bular bizi ýydarlap ýör. Biz ne azlykmy? Bizem şolaryň gowşak tarapyny tapmaly. Bulan gowşak tarapy, bizim gowşak da şu olanlar çyka arman ejem bar, arman kakam bar, çağam bar. Olarda ýokmy? Bu sülçülerde. Ina diýile çar kel. Ha, çar keçe. Bardyr amaşgalan. Ýa-da bir ýanky boň daşynnaky bir nemeleri. Gorap ýörenleri. Nökörleri, meheme, bariňiz zaman ýende odan nipek diýäňiz. Ha? Hemmäňiz ýyly-ýylyna. Entek bir topor edesiz, toplum edip uğradarlar. Durun entek, häzir öz ýerine ogluny goýsun. Şu sizin hemmäňiz sülçü diýdi, meheme, MVD diýdi, prokuratura, kadyet. Şu guluklaryň hemmesini özü bir-birden aýrar. Ýöne dogry, ol goşun niýede? Indi goşunlara ütköşük ýok, biram serhetçiler. Bular bir nimeden ak, bu zatlar eken goşun. Ýöne amon, samon niýeler, goşa pikirlerine gittiler. Millet, ol millet däller. Men 2015'de çykamda bu zatlar ýokdy. Kim näme diýse diýbersin. 2015-nji ýylda demdüýt ýokdy. Gatyken pikirleriniň sen Harmadag. Ha? Kän pikirleriniň men goýbermejek bolup. Her emel etdiňiz. Ýani senden ýokarda yaradan Allah bar. Ha? Sen etsem petsemiň bardyr, on yaradan Allah'ın emri bilen bolýandyr her zat. Saklap bilmediň gerek.
O Murat diýilen şyh oğlan bardy Mıhman ornmasary. Men gitmäkem maňa diýdi. Gelli, dogry sen persona. Sen persona. Ýöne bu döwlet sen hiç zat edilmersiň diýdi. Açaçan gurlaşdy men bilen. Dogrymy? Ýöne millet galdy görýärmi? Ha? Informasyon vuruşy görýäňizmi? Ha? Men hiç kime garaşmadym. Sebebi siz gaty dogry bilýärdiňiz. Men namys ýuwjan adamlardan nälmen? Düşünipmi? Gelişmere çıkış ettim. Ýulyda biz gelemizden soň ertesi gün obisya etdi. Biz ýalaga minni gün-günden köpelýä daşdy görüňmiz. Janyň çyksyn. Janyň çykaýsyn. Millet elmidam, milletten güýçli dälsin. Millet elmidama, ökde elmidama güýçli çykar. Halkyň haky var. Народ имеет право.